Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyň 2023 ýylyň 2 dekabrynda gyfanyna. Türkmenistan ähli metan borçnamasyna goşuldy. COP28 sammiti dünýä döwletleriniň başlangyçlary. Dünýäde milliarderleriň sany 7 göterim artdy. Täze Zelandiýa mekdeplerinde telefony gadagan eder. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyza has geňişleýin geçelim. Türkmenistan ähli metan borçnamasyna goşuldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme boýunça çarçywaly konwensiýasynyň taraplarynyň nowatdaky 28-nji mejlisdäki çykyşynda Türkmenistanyň ähli metan borçnamasyna goşulýandygyny aýtdy. Döwlet başdanmasynyň noktaýşýaly Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme boýunça çarçywaly konwensiýasynyň taraplarynyň Glasgow'da geçirilen 26-njy maslahatynda Türkmenistan ähli metan borçnamasy boýunça täze başlangıcı gollamak barada aýtdy we resmi namany içkin öwrenmäge we onu durmuşa geçirmäge gatnaşmaga gyzyklanma bildirýändigini beýan etdi. Arkadaşly serdarymyzyň belleşýäli Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme boýunça çarçywaly konwensiýasynyň maslahatlaryny nazara almak bilen hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň işçen gollanmagyny ýurdumyz howa boýunça Paris ulalaşygy esasynda Türkmenistanyň milli derejede kesiplenýän goşunlygyny taýýarlady we onu 2022-nji ýylyň maýynda tasdiklady. Bu strategik resmi namada 2030-njy ýylda parnik gazlarynyň zıňyndylaryny 2010-njy ýylyň derejesine göre 20 göterim azaltmak göz öňünde tutulýar. Şuň bu belent minberde Türkmenistan ähli metan borçnamasyna özüniň goşulýandygy barada resmi taýdan beýan edýär diýip döwlet başdanmyz aýtdy. Şunyň bilen birlikde hormatly prezidentimiz Türkmenistan ähli metan borçnamasyndan gelip çykýan şertleri iş ýüzünde ýerine ýetirmäge gönükdirilen taslamalaryň we maksatnamalaryň çäklerini halkara guramalary hemde hyzmatdaş döwletler bilen günnelik hyzmatdaşlygy dowam etjekdigini noktada. COP28 sammiti dünýä döwletleriniň başlangyçlary. Owal hem habar berişimiz ýaly Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme baradaky çarçywaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahaty geçirilýär. Ol şu wagtçe geçirilen halkara maslahatyň iň köp wekiliýeti kabul eden forumlaryň biri boldy. Dünýäniň 140-dan gowrak döwletlerinden döwlet we hökümet başdanlary gatnaşýar. Bu halkara maslahata Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda türkmen wekiliýeti hem gatnaşýar we Türkmenistanyň prezidenti möhüm başlangyçlary öňe sürdi. Sammitde gatnaşan Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme baradaky çarçywaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 31-nji maslahaty 2026-njy ýylda Türkiýede geçirmäge taýýardygyny beýan etdi. İspaniýanyň hökümet başlygy Pedro Sanchez howa gaznasyna 20 milyon euro goý bermegi meýilleşdirýändigini bellep, Amazonka derýasynyň kenarynaky daşky gurşawy goramak üçin öňüne alış çärelerini geçirmegi hemde tokoýlaryň ýok edilmeginiň öňüne almagyň möhümdigini belledi. Amazonka derýasynyň kenarynaky daşky gurşaw taslamalary üçin 2 milyon euro gönükdirjekdiklerini beýan etdi. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi 2028-nji ýylda COP33 maslahatyny öz ýurdunda geçirmäge taýýardygyny belledi. Italiýanyň premier ministri Giorgia Meloni ösüp gelýän döwletleriň howanyň üýtgeme boýunça ýetkileriniň we ziýanlarynyň öwüzini dolmak üçin döredilen gazna 100 milyon euro gönükdirjekdiklerini habar berdi. Niderlandlaryň premier ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Mark Rutte ösüp gelýän döwletleriň howanyň üýtgeme boýunça taslamalaryny her ýyl 1,8 milliard euro gönükdirjekdiklerini beýan etdi. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron uly ýedilge girýän döwletleriň 2030-njy ýyla çenni kömürden ýüz öwrendiklerini bellep, bu ugurda nufga bolmagy berurdygyny belledi. Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew araly halas etmek üçin has köp möçberde ferişdeleriň bölünip berilmeginiň berurdygyny belledi. Dünýäde milliarderleriň sany 7 göterim artdy. 2022-2023-nji ýyllarda dünýäde milliarderleriň sany 7 göterim artyp 2376-dan 2542-kä ýetdi. Bu döwürde olaryň emlägi 9 göterim artyp $11 trilyon $12 trilyon çenli ýokarlandy.
Bu barada Şwetsiýanyň USB bankynyň taýýarlan hasabatynda bellenip geçilýär. Tutuş dünýäde 2022-2023 döwürde milliarderlaryň emlägi belli bir derejede täze dikildirildi we esasan hem sarf ediş we bölük satuw pudogyna işleýän kompaniýalaryň girdejileri ýokarlandy diýip bellenilýär. Bankyň baha bermegine görä saglyk goraýyş we tehnologiýa ulgamdaky innovasiýaly kompaniýalaryň eýeleri bolan milliarderlaryň soňky 10 ýyllykda girdejilerini hassa ýokarlandyran bolsa, fenagat ugry kompaniýalaryň hem girdejifi 15 göterim artdy. Täze Zelandiýa mekteplerinde telefon gadagan eder. Täze Zelandiýanyň hökümeti ähli umum bilim berýän mekteplerde mobil telefonyň ulanylmagyna gadaganlyk ýermegi meýleşdirýär. Bu barada ýurdun premier ministri Christopher Luxon habar berdi. Bu Täze Zelandiýanyň ähli mekteplerini mobil telefonlary ulanmagy gadagan etmegi gözeňine tutýarys. Biz Täze Zelandiýanyň ähli mekteplerini mobil telefonlary ulanmagy gadagan etmegi gözeňine tutýarys. Bu öňden gelýän tejribe we bilimde oňat netijelere berýär diýip hökümet başlygyny jurnalistlere beren beýanatyny belläp geçdi. Onuň aýtmagyna görä, käbir mektepleriň öz başlyk bu ugurda karar alyp oňat netijeler gazandy. Şeýle-hem Luxon Täze hökümetiň mekteplerde okaýanlaryň akademik üstünlüklerine gönükdirilen hökmany bilim ülgülerini girizmegi meýleşdirýändiklerini belläp, mektep maksatnamalaryny düýpgöter täzeden seretmegi gözeňine tutýandyklaryny beýan etdi. Ol her bir çağanyň ýaşyna görä hemde bilermenler tarapyndan ulalaşylan okuw maksatnamalarynyň zerur bolup durýandygyny aýtdy. Ma'lum bolýarly, Täze Zelandiýa 14-nji oktýabrda parlament saýlawlary geçirildi. Şonuň netijesinde Christopher Luxon ýurdun 42-nji premier ministri boldy. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle-hem Putin Türkmenistanyň elçisinden ynanç hatyny kabul eder. Antonio Guterres 2023-nji ýyl iň össi ýyl boldy. Türkmenistan we Azerbaýjan gümrük pudogyna hyzmatdaşlygy östirýärler. 5-nji dekabrda Türkmenistanda bayramçylyk sewdasy başlar. Ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.